Başka bir bellemel husus Müslüman doğanlar Ramazan ayı dine aç gezmekten ibaret değil. Kâvir adamlar näme pikir ediyor? Şu irdenin akşama aç gezsem şol ibadet şunun bilen bitýändir diýerler. Ya olmasa kâvir kişiler Ramazan dine yatıp geçirýärler. İýa içýän näme günlükleri ýatýar, gijeler ýatýar dine şey edip näme agdyny bekleýär, agdyna çy galyny wagt näme yatıp geçirýärler. Şuların hemmesi ýalňyş zatlar Müslüman doğanlar. Ramazan ayı iyip içip yatılyan ay değil. Ramazan ayı köprek ibadet edilyen ay. Ramazan ayı nefsini terbiye edilyen ay. Ramazan ayı azıcık ibadet üçün yağdalayan ay. Ramazan ayına köprek ibadet etmeli, köprek zikir etmeli, namazlarımızı kılmalı, taravullarımızı kılmalı. Öz ervet kılık hasiyetlerimizi şu Ramazan ayını näme etmeli? Özümüzden ayırmalı, nefsimizi özümüzü terbiye etmeli. Ramazan ayı şeyle bir ay. Ama dine Ramazan ayını aç gezmekten ibarettir öýdýän kişiler var. O dine aç gezse orada şunun bilen tamam bolýandyr öýdýän kişiler var. Bular näme? Ramazana düşünmändirler. Orada düşünmeyen kişiler. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada yine de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde, hadis Bukhari'de, Ebu Davud, Tirmizi'de, İbn Mace'de geçiyor. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydiyar: "Men lem yeda' kavle zur vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda' ta'amahu ve şarabah." Kim ervet yalan sözü ve boş işler taşlamasa, Allah Teala onun yiyip içmeyi taşlamanı mätäş däldir diye. Yani orada tutyan kişi gözünü harama seyretmekten goramalıdır. Dilini kulağını goramalıdır. İnsanların bir näçesini hem Ramazan ayını orada tutýarlar. Emma yankı diýişimiz alakka olaryň oradasy dine aç kalmaklar varat. Näme üçin? Sebäbi gulaklaryny, gözlerini we dillerini haramdan, gep gıýbatdan, harama seyretmeklikden, haram aýdym sazlardan goramaýarlar. We şol sebäpli hem tutan oradalarının sogabını yitirýärler, sogapdan mahrum bolýarlar. We näme öwrülýär bulan tutan oradasy dine gury aç kalmagy öwrülýär. Şoň üçin musulman doganlar şuna gaty ünsöreliň, şeytan bizi hawa näme nefsimiz şu zatlardan bizi allatmasyn. Ben orada tuttum, bolly men irden akşam açany aç gezdim, bolly men boynumyň borjyny berja etdim. Şeýdi pikir etmesin hiç kim. Orada edil iýmek içmekden goran şuňa alakka irdenden akşama gözüňe de orada tutturmaly, gulaňa da, diliňe de. Şu zatlarym haram zatlardan hemişe goramaly we hususan hem orada aýyna goramaly ki galan 11 ay boýunça näme şul orada aýyna öwrenen zatlarymyzy, nefsimizi öwrenişdiren zatlarymyzy, gowy zatlarymyzy 11 ay boýunça biz inniki orada açan nämesin bizi aketsin şul. Şoň üçin şuňa da dikkat edelim musulman doganlar. Ve ýene de عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم. رواه البخاري ومسلم. يعني أبو هريرة رضي الله عنه رواية أدلن حديثنا Bukhari ve Müslim değil. Bu hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya orada kalkandır. Orada kişi ervet söz gürlemesin. Ervet hareket etmesin. Eğer bir kişi onun bilen dava edecek bolsa ya da söýse näme diýsin diýe? Felyakul inni saim. Men oradaly diýsin diýe.